Şun burnu değil. Mallı minni? Burnu değil turanı. Hal idrar gulluma buradan var yaran. Böyle başla. Buradan bana ya. Yani Ravşan yaparım da. Şeydi kurdular malum. Mallı şeydi. Dostsuz görüşün 3. bölümünde hasam dostsuzdan dostsuz yuvanlar çağıradın dedik ve mihman bolup gelen Assam Nakhar Şiriyasmi Eceme bugün zapikan kırışırım. Eceme bugün tek günlük krem su pişirecek. Eceme bugün hem de yaran savur. Şor. Dudum der şor. İsteyen ketto ayet keçkilerini atlar. Men öt bakarım. O da ne meto çok. Şimdi diğer para çağırıyat kazayt var papare. Şon Şugun food bloggerlar. food blogger biri ejetne Nakhar Şiriyan, biri ejetinin bişiren Nakharına at takyan. Utanamak mı? şor. Tamam zakadro mihmannamız. Önkü berdek oturan mihmannamız. Biz sinemadlar ayakta oylar Ravşan. Ali Murat, Natashkin, Alfa Samedov hem de Strvella. Tayinlen ama qoy. Bolcak. Gülmecek olup geldiniz diýeşdik. Seriyozni. Güllür şuna bak. Gelmekeniz bir topar reels korup gülmecek olupsyňyz. Da sen baylan görüp gülmesiz de görelim. Pagnali. Çatra ya. Men gorlamak istedim. Davay. Ben tanıdım bunu mu? Ne mi diyor ne bakayım? O Eren. Kayıtında masajam bile mi? Men aýtynda maşajam. Men iň erwedinde maşaman diýip. İkimde veretde masaj mı? Daha erwedde maşallah. O iň erwedinde. Esasy oglanlaryň pul berip salyp çykarýan. Şoňa salandan soň arkaýyn rahatlaýan ýerine näme diýdi? Zaman açık. Ne? Avtodrogo. Şu inger vetin mi? Yalayınlar da bu. Ben sana verenler. Come on. İstesen ben. Oğlu Ecet'inden sonra ya. Ece doğurmak kıyın mı deyip. Ecet nem deyiptir. Kıyın. Ne deyiptir? Bilemek deyiptir. Türkmen TikTok padşahlığından Hali Şah bolupdyr. Ondan Rus TikTok padşahlığından Vlad Açtiri gelip Halişin boyunu küçük görüp sen şah däl 3 nokot sen planı diýipdir. Näme diýipdir? Nem deyiptir? Sen Polşa diýipdir. Men gülüp men o kayrat geçayda bir. Bir nöwet onlarca bolsaň näme etmeli? Ne? Ana ne aýtmaýdy bilemek. Näme etmeli? Çörek öýtüň ordurmaly. Çorol. Çörek öýtüň ya. He. Söwda merkezi bolan adam realtor programmada bildiriş goýanny yarım orsça yarım türkmençe näme diýip ýazypdyr. Bura e-pasya der o yer favori. Şöyle köpek. Bir adam Söwda merkezi var. Şonu realtorski program. Plan programma goýýa. Bildirişde yarım orsça yarım türkmençe ýazanny näme diýip ýazypdyr. Näme? Stam. Stam. İlk düşünmem dur. Ama Stam. No ladno. Çınarım şoňa şordumy? Sor. Böyle. Keroğlan näme üçin teatrdan gowulupdyr? Näme üçin? Sebebi osursan ses çıkýany bilen oke. Hala. Hami. Kojasy. Aha. Big futbolist kim? Näme? Big. Ha. Hami. Big. Aha. Kim? Beckham. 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 Şunu birinji aýdan dedi. Men näme diýin? Baylan gülküsüne çıkarır. Haysın kol çıkıyor. İyonun şu gören adamlar arasında kimin ki baydan bilýär ama surat koyar ha. Uşan Eci dedi gözler koyarsın. Böyle da. Başla. Men yetenek ama yetemeğin tak.
Näme üçin Instagramda gyýdar Aziýada ýaşaýar? Näme üçin? Sebäbi kiçik zatlar bilen bagty bolmagy ugrunçun. Powerlar gullugy denne nädip şagad edýärler. Bekup. Yo. Raz, 2, 3 et ýag tuý. Ýatma diýmesen boldy. Kafkazlar CS:GO oýnanlaryny ekranyň ýarkysyny pesetmek üçin näme etdiler? Näme etdiler? Ekrana tonirovka dapdylar. Geçe. İnkomsu. Marada bir dönerçiden her gün çörek döner yiyen oglanjuk şu gedek çörek ýokdur öýdüp lavaşda qad etjek bolanny dönerçi onu näme diýip begenler ya? Näme? Banan. Banan? Banan. Nan ýalara? CS:GO'da gyýgyşyň alet. Dok internet. Aman değil o. Aman değil o diye. Dok internet torna näme diýler? Bilemem. Ha. Vallahi Doktor. Skitka türkmen dilinde näme bolýar? Ardana düşme. Ardana düş. Aýda ýazyn. Poatto. Gapur diýip biriniň ogly bolýar. Anna. We onuň adyna näme dakýar? Näme? Singapur. Men çykamok. Doğru. Çıkma men çykjak. Öňe oglanar maňa da Yani näme? hata olur mu? Böyle bitiren aslında. Bolletler ona akar kritika var dedi ama Haýsy derin ýanynda götürüp illere öwünüp bolmaýar. Näme? Haýsy derini emmesine. Haýsy. kep derini. Aman. İkinci gedek gaýta alınýan nahara da bafka diýilýär, bolsa üçüncü gedek alınýan nahara näme diýilýär? Näme diýler? Tribafka. Näme üçin Afrikan çağırır, mugallimini agrypdyrar? Suuşa kolla. Şu muğçak uçmak için. Sadafana. Ay. Dört yaşında içmem çünkü sağlayacağım. Yerine yetiren O yerine yetiren. Voleybol. Martın onu ördü, şu gün pi günü. Arasda olmadık pi sanını näme diýilýär? Keeper. Kirpi. Paşti bilir. Keeper. Keeper diýip. Akıysa. Balkanna daşary ýurtak brendiniň adyny meýdirip näme brend törüpdir? Ballimsiaga. Перед нами создатель этого шоу. Ogly qaqasyny kompýuter almak üçin magazin uratja. Qaqasam sorýar, näme marka kompýuter alayn diýip. Oglum plan marka aldy. Näme marka? Aýdan. Ay delce marka alaydy. С вами я прощаюсь. Çepeli, çep ayağı, çep gözü, hem de çep kuluğu bolmadık adama näme diýdi? Sağlık olsun. O da o kstati. All right. Gülme. Azajyk ýük taşıyan maşina näme diýilýär? Näme diýdi? Kamaz. Näçe şu an? Öňüň rezerwasiýasy. Rap jasad diýmiyor. Adamlar kaçan tuvaletlerini remont etmeligi barada pikirlenýärler. Buradan wagtlar. Kaçan tuvalete telefonsuz girenler. Niye telefon söyledi ya? Ama telefon yok artık. Şu ayda sıçacağım onu.
Hemen rogerlaň üşen ýerine bilen näme diýilýär? Näme? Yarkov diýil. Böyle şundan boyacak ben. Bal ili arı bal tapaw diyor. Şoların dizine näme diýilýär? Okay. Arabalyň diýizini Ha, näme diýilýär? ballı. Bugünkü sponsorumuz Görk. Görk bolmadyk bolsady, gepleşigi şular ýalat barardyk. Sag bol Görk. Asperger mahallar öyle olsunlar bir yumru öyle bu aranda o kan olur. Adı doğru. Dusuz görüşün 3-nji bölümini tamamladyk. Bugünkü mehmanymız Yaran Savurov hem-de Assam nahar bişirýäsmi diýip. Sag olun geleňize syýlap. Hawa. Şunu elime kıstıram olur, atıl berboş. Bilýär. Menki doğru halda ya. Sana ikisem doğru. Näme Yaran? Dowammy? Kritika. Kafeler salonok diýär. Mene bir artık da. Atı şu. Kafeler salonok diýär. Ensesine nakalı sürmektir. Ese sana şu. Ensesine nakalı sürmektir. Stayda cemlenir aynı.